Geldiğimiz saat deme tazelik var. O senin ne tazelik var? Senin ne o arkana aydıbilen. Hemmesini kesyen koyama. Dusu görüşün 7. bölümünde bugünkü ihmalımız Ali Bekcanov. Oyun şeker bugün 6. gün. 6. gün. Hem de Mavi Maşadova. Kamera arkasında olsa Maya Sultanova hem de İslam Nakır Bişriyasmi, İslam Kaysa Gidiyasmi, İslam Horlon Yasmi, İslam Tıraş Video Düşüriyasmi. Salam, qovmaq deləңiz, geliniz sağman. Sağ olun geliniz üçün. Qara təzərklər var mı, nə xili? Qutlayız, 1 milyon prosmatrat. Спасибо. Ömür sarımından horay, yanımda kanımda haray. Barınha heter horay, kim bula uxonmay. Nakıl ne diyorsun? Näme təzərk? Нормально. А ещё кончится геля? Кончится пледа на типа. Tuğalım. Sen näme təzərk bura? Benim şu aktual temalardan aydım çıkarıp ötüyorum. 6. gün dinle gördün mü? 6. günü. Oyun şeker bugün 6. gün. 6. gün. 6. gün. 6. gün. Oyun şeker bugün 6. gün. 6. Yok ben hemen Cameron dinledim. Cameron. 6. gün Cameron'dan kuatlarımız falan duvarda oturuyoruz. Ana Thomas'a da o planda pas spoiler. Ayıp duracak ha. Aratken. Vallahi. Dusu görüş gördün mü ben neydi? Ого. Крутая идея, кстати, очень. Спасибо. Как ты? Спасибо. Bizde уже deyap bollu. Mehmanlar başlayacak çünkü. Buradan sonra sen merak. Hollywood aktörü Tom Cruise neymi men halaya? Näme ime halı? Hollywood aktör Tom Cruise neymi men halaya? Näme? Cruise. Ya edil var kulkudal yana koy. Köp oğlanların in halayan futbolisti kim? Kim? Götze. Baba. 3 borçluk 4 borçluğa neyme deyiptir? Ne deyiptir? Figuran olacak. Şiş çakıdır moda girdi mi? Govrası ağır gıyza neyme değil ya. Neyme değil. Siz gülme benim gülme. Yengil kelli. No, govra kelleden ağırmış da. Böyle. حقيقة بالمنطقة يقابة نعمة ديلا. Şular al qıyda sonra vermeli gezek gelen yerinde ısan cevap verer. Sebebi gencemiz birazcık kıskançırak. Devam edelim. Yalaka ne bilemem. بوت. Kıyasa gidiyordur düşünüyorum onu. Hem kapkara hem appak diyecek olan ne mi diyeyim ben? Bilemem. Kapak. Чисто произношение çıktı yani. Почти это нعمة ديلا. Почти ete? Ya. Ne mi değil ya? Почти это. Почти ete ne mi değil ya? Почти. Slogan no hani почти eti. Toydan ön обычный. Ne hil İtalya? Bilemem نعمة. Kredit. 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 Daşarıyor diline çalak çulak kurulayanlar neyme maşin sürüyor? Ne maşin sıraya? Akcent. Akcent. Cem. Qo'y. Ayol bo'lmadik futbolistda nima deydi? Ayalı bolmadı futbolista. Ha. Neyme değil. Muhammed Salah. Salah. Gülmöldü da öyle. Biraz gülmöldü da öyle. Merkel futbolda temam derler. Götüre düşünün. Rus qadayın çağısı bir yarışa qatnaşanda çağısı hem soruğu bilmänne qaday ona näme diýipdir?
Qaday qardaş mı? Bilýän mi? Yok. Qaday kardeşler. Aday kardeşler, gel bilema. Näme diýipdir? Davay malis ot qaday. At qaday. Ot qaday. At qaday bulaştır da. Davay malis Davay malis ot qaday. Ayağın bilen rek knopka var. Ayağın bilen rek knopka bassan näme bolýar? Reklamam. Näme bolýar? Baş deprek. Güllüyor içinden gülü diýip. Alma. Kamera için qahar geldi. Qarawlyk sany geçip barýan. Anti tepdiňizmi diýene näme jogap beripdir? Näme jogap berdi? Anti septik. O o düşünmedim. Benim ağır cevap geldi men derdi. Edeme qali. Böyle nичего страшного. Hem garnyňy doýuran, hem awariýadan goraýan, uzun zadyň ady näme? Hem qarnyňy doýurýar, hem awariýadan goraýan zadyň ady näme? Sip uzun ady. Uzun. Näme? Hürmet. Ne, başga ýerlere aýtma. Düşündüm. Yok, qarnyňam doýar, ramyon. Ramyon. Ama näme üçin öz fanarygyny gömüpdir? Näme gömüpdir? Sebabyň zarýada ölüpdir. Näme Dağlara kelledim. Yo, zarýada ölýär, olam onu gömýär. Can sağlığı iň peýdal maşin. Jan saglygy iň peýdal maşin, haýsy maşin? Kia Forte. Ete tantum verde forte. Gülmedi. Haýana. Esasan gyzlarda uly bolup. Oglanlarda kiçik bolýan zat näme? Вначале смешно, да? Barda diýjek bolýan ýöne ýigrenji görnämen näme? Eşik şkaflarla. Gyzlarda uly bolýar, oglanlarda kiçirek da. Ali Padurça. Adamçylyk. Gadymy Spartaklary esaslandyran türkmen şahsiýeti kim bolupdyr? Kim bak? Şu adara iki diýsem bolýar mende. Aýdymy? Saportuk. Kim bak? Sapartuk. Bunu Spartak. Stereo var anne. Stereo. Двойной. Näme diýilýär başy. Stereoça bolmasagam nämeçe bolaly? Näme çaban? Monça bolaly. Face palmlar gördüm hemen ki. Monaça bolaly. Men gatulmuşup geçecek gollar. İçinden soğukken dürüme näme diýler? Bilemok näme diýilýär. Şu dürüm. Çözmeden tıpıla. Hareket etmeyen ata näme diýilýär? Hareket etmeyen ata? Ha. Näme diýil? Hayat. Bildim. Eşilmedi yani. Newton, karaçy, gravitasiýany tapan, ýeriň dartyş güýjüni. Gravitasiýany açmagy kömek eden Newtonyň aýaly oňa näme diýip kömek edipdir? Näme diýip kömek edipdir? Bilemok näme diýip? Yer çeken diýip söýgen eken. Go. Yerçekçi kız go gittin böyle. Dusy görüşiň 7-nji bölümüň soňuna gelip bugün bize myhmançylykda Ali Begjanov hemde Mawy Maşadow bady. Sag bolun geleňiz üçin gyzyklar boldy, gülüşdik, öyle diýişdik. Gowjy boldy. Ýoş görüjilerimize de öwredýär şu prokorlary, o gülmeligini, o dussyzlygyny düşündirýär. Ataça dus bu eýlen belen kendimiz. Men de var ama
150 mi 180 ton doğru yapılan o kamitali. Vot ana. Normal. Ken bana jana diyar. Ne düştüdür? Düğün bana jana diyar bir kamal duz nire düşürmeli men yani yok gerek ya sağ ol. Vot. Ama gelen için sağ olun. Size soğuk alma prodan kiçiracık. Спасибо. İyi sana da bırak. Tamam. Yo ya sneakers'ın neyme? Sponsor alacak olasa. Yes, sneakers'ın diyor bize yazıp biler. Gelen için sağ olun. Yo alıp koyun böyle özün sen görürsün da. İçine kiçiracık soğuk. Ne çekiyor da oturma? Ne çekiyor bak. Bir terabayt mı? Ne çamak istedin ama hiç. Allah da bot gerek der yana. Kiçiracık soğuk. İndi kepleşte kimler görmek istemiyorsanız komentarlarda belirleyin. Hoşuna mı Samsung sorularına bağlı komentarlarda belirleseniz aşağıda adınızı yazıp çıkılanırsınız. Hava sağ olun. Böyle şey. Yapırmayana şey dedim. Bu soruyu hadi. Daha da